بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم هذا عمر بن الخطاب اللهم أعز الدين بعمر بن الخطاب وصدق رسوله النبي الكريم چراغ مسجد و محراب و منبر ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر سرم خاک رہی ہر چار سرور ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر محمد مصطفى را یار و یاور محمد مصطفى را یار و یاور ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر سرم خاک رہی ہر چار سرور ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر چراغ مسجد و محراب و منبر ابو بکر و عمر عثمان و حیدر Sen ki geldiň dünýaga, butlar boldy sernigun. Artdy islam şöhreti, kafirler boldy hem zebun. Hem Abu Bekr Omar, Osman Ali çün bolgaç rahnemun. Boldy kafir zid saňa ismi mukarrabyň mu'minun. Geldi bir hoşluk jahana lematyň görgeç Resul. Sernigun boldy sanamlar heýbetiň görgeç Resul. Yhlas bilen bu awazy belent hemmeleriňiz Durud şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin, uzak we ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi diňlemeklik üçin teşrif getiren mehmany muazzezler, muhlis, mutedeyyin, muhasin sefitler, jewan we nowjewanlar, Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ba'd az takdimi salam, Inşallahul aziz, bu gün sizleriň huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 42-lenji dersi we sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Allah Taala seý tarykada aýtmaklyga we eşitmeklige we hemmelerimize Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramlaryň mübarek syrat we tarykalaryna mutabyk zindelik etmeklige towfyk we hidaýat nasyp etsin. Amin diýiň bu awazy bilen. Aziz kowumlar, öňki mejlisde eşitdiňiz ki, batyl we Mekkar we aýýar şahsyýetler hemişe. Tawtiýa we dusiýadan kar alýar. We öz muhalifini tahti takyp karar berýär. We her nawy çansu, mekru, ferip etmeklikni daryg etmeýär. Ta wagty ki janyby mukabylyny şikest berip nabud etmese. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davaýy nubuwat edenden soň 6 ýyla çenli Abu Jahli zalym bedbaht hunhar we Firawny ummatyň mukabalasy we muhalyfatçylygy Islamyň bunýanguzary, ynsanyýetiň muhsini, kainatyň tajy seri, Allah Taalanyň tamamy pygamberleriniň serdary Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mukabylyna onuň her now'i nirengu çalu çansu firipler jaryty, amma Allah Taala öz Kelamy Mukaddesinde elan etýär ki, Ve yemkuruna ve yemkurullah, vallahu hayrul makirin. Allah Taala öz duşmanlarynyň we öz dininiň difagerleriniň duşmanlarynyň mukabylyna, olaryň çansu feriplerine, mekkarly we aýýarlyklaryna özi tenu-tenha jogap berýär. Şol jihetden Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň özi Fethi Mekke gününde bargahy Aly Rabbul Izzatga dua etýärdi ki, hamdu sana etýärdi ki, Elhamdülillahi wahda Elhamdülillahi wahda we nasara abda we hazamal ahzaba wahda Ki Allah Taalanyň özi öz bendesine nusrat edip, kafyryň sersagttaryn we jemjoştaryn leşgerini tenha öz kudraty kamylesy bilen halak etdi. Subhanallah diýiň baba. Çeragy ra ki izit biafruzat, her kes ki pufkunat rişeş bisuzat. Allah Taala wagty ki öz çyrasyny jahana röwşenlik bermeklik üçin kaýsy ýerden iki ýaksa, her kim iki ony püfläp öçürjek bolsa, ol öz sakgalyny köýdüramasa, hiç nuksany Allah Taalanyň çyrasyna getirip bilmeýär. Alty ýyllap ol zalymyň özi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň yzyndan dusyýa gurşady. Tawtiýa gurşady. Muhalyfaty elan etdi we her now yza we teklif bermeklikden gaýtmady. Bil-ahyra Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň janyna kast etdi. Amma bilýärdi ki bol iş aňsat iş däl we öz elinden gelmeýär. Şol jihetden bir pahlawanyny, ol pahlawany ki sada lowhdy, Ýagny ýüreginde kaýsy mekgarlygu, aýýarlygu, çansu, firip ýokdy. Kalby dogrudy, amma onuň zahyry, zahyry birahdy. Wa merdimiň gepine gitýärdi, sadalawhdy. Hezreti Omar razyýallahu taala anhuny muny tutup, muny urlap, muny pamplap, Muny götergiläp, muňa ýel berip we muňa ýüz diýe bilen 1000 tylla wada edip, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mukabylyna iberdi, ki bar-da sen Muhammediň nauzubillah kellesini alyp gel diýip. Wakyasyny batafsil eşitdiňiz. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu Hane-i Käbäniň içine girip, Abu Jahal bilen El berişip, kawl berişip, hereket etdiler we ýolda birnäçe wakyalar wukuwa geldi. Bil-ahyra habar tapdy ki, munuň öz giýewi Said ibn Zeýd we öz gyz dogany Fatyma binti Hattab bular hem musulman bolupdyr, Muhammediň dinine giripdir. Has beter gahary joşa geldi. Aýtdy ki, Owwal bilen özümkini islah etmän merdimiň üstüne baryp dursam merdim näme diýer? Owwal bilen Naim ibni Abdullah ar berdi muňa ki, Sen öz öýüňden habaryň ýok, öz handanyňdan habaryň ýok, öz inaga-u giýew-u doganyňdan habaryň ýok, sen baryp Muhammedur Resulullaha taarruz etjek bolýarsyň. Munuň gününe geldi ki, eger men öz hanywadamy islah etmän, eger musulmanlaryň mukabylyna barsam, maňa tamamy milletiň özi ar bererler, maňa bir ketdeken neň bolar diýdi. We bularynyň özi öz ruhuny tebdil edip, side giýewiniň öýüne tarap, öz hemşiresiniň öýüne tarap hereket etdi. Derwezäniň agzyna bardy. Gulak assa, içerden Kuranyň awazy gelýär, Subhanallah diýen bu awazy bilen. Sure-i Taha şöpülen täze nazyl bolan eken. Hazreti Habbab bin el-Arat radıyallahu taala anhu peygamberlerimiziň karylary te, hafizlary te we Kur'an han we Kur'andan te Hezreti Said ibn Zeýd bulary alyp gaýdan eken, meniň öýüme geldänigim maňa sureýi Tahany öwretginiň şul täze nazyl bolan surany. We bul çerimiň kagazlaryna ýazylan te bul sahyfany göterip Hezreti Habbab bin el-Arat razyýallahu taala anhu bular Hezreti Said ibn Zeýdiňkä gelipdi we bir diwalda Kurany Şerifi öwredip otyrdy Subhanallah diýen bu awazy bilen. Wagty ki Hazreti Omar özi derwezäniň daşyndan gulak asdy, görse Kuranyň awazy gelýär. We soň işigi kakdy. Derwezäni takyrdadandan soň Hazreti Said ibn Zaid bular gelip derwezäni açdylar, görse Omar gelipdir. Derwezäni açan ugra giýewiniň ýakasyndan mähkem tutup, muny ýykyp, muny büküslemäne we urmana şuruw etdi. Hazreti Said ibn Zeýd her kança özüne hata berjek bolýardy, amma Hazreti Omar pahlawandy. Hazreti Omar bakuwwatdy. Munuň zarbu şikenjesiniň aşagyndan hata iýip bilmedi. Köp taýaklar iýdi. Wa köp büküsler iýdi. Garypdy ki, Hazreti Omar gylyjy bilen munuň gerdenini alsa. Amma şol halatda çapalap Hazreti Fatyma binti Hattab geldi. Gelip aýtdy ki, Eý Omar, bigünä adamy katl etjekmi? Näme günäsi bar ki muny ýykyp ödüp urup ýatyrsyň? diýip Hazreti Omaryň ýakasyndan tutup, öz ärleriniň üstünden düşürjek bolup tartdy. We Hazreti Omaryň özi öz ellerini doganyna bulaýlap goýberdi. We bir muşt ýa bir büküz Hazreti Fatyma binti Hattabyň mübarek ýüzlerine degdi. We bularyň özi ýykyldylar. Mübarek maňlaýlary daşa degdi. We bularyň mübarek maňlaýlaryndan gan jary boldy. Maňlaýlary ýaryldy. Zahmy boldy. Gan jary boldy. Ol ýerde ýykylyp galdy. Amma bazy hem bul hem bagaýrat şahsyýetiň doganyty. Haýsy şahsyýetiň ferzendi ki Omar ibn Hattabdy, şol şahsyýetiň ferzendi Fatyma binti Hattabdy. Munda hem gaýrat bardy. Belki öňki gaýratynyň üstüne gaýraty imany zyýat bolundy ki, tamamy dünýäniň takatu, kuwwatu, gaýratlaryndan görä belenträk gaýrat, gaýraty islamy bolýar, aziz kowumlar. Hezreti Fatyma binti Hattabyň bedeninde, kalbynda, dymagynda gaýraty dini we gaýraty islamy, jezbeý dini we jezbeý islamy zyýat bolandy. Şol jihetden Omar ibn Hattabdan hemme gorkýardy. Said ibn Zeýd ýykylyp ýatyr aşagynda. Amma Fatyma binti Hattab gorkmady. Belki munuň özi maňlaýlarynyň we ýüzleriniň ganlaryny syryp, pes Hezreti Omaryň üstüne hüjüm etdi. Ýene baryp ýakasyndan ýapyşyp yza tartdy. Eý Omar! Her işi ki seniň eliňden gelse enjam berginiň. Eger sen Hattabyň ogly bolsaň, men hem Hattabyň gyzy bolýaryn. Men hem bigaýrat aýal däl. Men rastymy saňa yglan etsem. Men Muhammeden Resulullah'a iman getirdim we gulam boldum diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Nämiş etseň awwal bilen gyz doganyň etginiň, ondan soň giýewiňe desterazlyk etginiň. Awwal bilen meni katl etginiň, ondan soň giýewiňi katl etginiň. Ta wagty ki meni katl etmeseň, bedenimde katyr hun baky. Muny katl etdirä goýmaýaryn diýdi, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Omaryň ýakasyndan tutup tartdy. Giýewine hata berdi. We Hazreti Omar garap gördüler ki, doganynyň mübarek maňlaýlaryndan, ýüzlerinden gan jary bolup, kälelerini ezip giden we gözlerinden ýaş jary bolup, akyp dur we bol gözüň ýaşyna we maňlaýlarynyň ganyna munuň ýüregine rähm geldi. Bul rahmy Allah Taalanyň rahmynyň täsiriti, Perwerdigaryň rahmetiniň täsiriti, Fatyma binti Hattabyň yhlasy, onuň gözüniň ýaşy, Islamyň ýolunda maňlaýyndan akan gany Rabbus samawati wal ardyň arşyny lerza getirdi subhanallah diýiň bu awazy bilen. Allah Taala öz rahmetinden, mehribanlygyndan Hazreti Omaryň kalbyna rahim we mehribanlyk taşlady subhanallah diýiň bu awazy bilen. Kança iki gurbanlyk berseň, şonça Perwerdigaryň rahmeti joşa gelýär. Allah Taalanyň rahmeti joşa geldimi, seniň üstüňe nusrat ýagýar, imdady gaýby gelýär we seniň pişraftu tarakyýatyňa sebäp bolýar, izzet we abruý kamýaplygyňa sebäp bolýar. Hazreti Fatyma binti Hattab gurbanlyk berdi, gan dökdi, gözýaş dökdi, jürat görkezdi, yhlas görkezdi, fidakarlyk görkezdi. Allahy Rabbul Izzetiň arşy lerza gelip, rahmeti joşa gelip, öz rahmetini Omaryň kalbyna guýdy. Omar kalby erip, öz doganynyň gözüniň ýaşyna rahmy gelip, Omaryň hem gözünden ýaş aýlandy, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Doganyna garap aýtdy ki, Ýaňky okaýan zadyňyz nämesi diýdi. Dogan aýtdy ki, ol biziň Perwerdigarymyzyň kelamy, biziň paýgamberimize nazyl bolan Kur'andyr diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Omar aýtdy ki, şol kitabyňy alyp gel men bir göreýin diýdi. Hezreti Omar razyýallahu taala anhu basawatdy. Hat-u kitabaty bilýärdi. Sawathanlygy bardy. Hezreti Fatyma binti Hattab aýtdy ki, Bul kitap pakize kitap. Biziň Perwerdigary Alymyzyň kitaby Innehu la ýemassuhu illel mutahharun Oňa päkize adamlardan başga adam el urup bilmeýär. Sen häli kufru, şirku, butperestligiň çirku çatalyna bulaşyp mulawwes bolup dursuň. Ta wagty ki sen taharatu gusul etmeseň bul kitaba el degirip bilmeýärsiň diýdi. Subhanallah diýiň bu Hazreti Habbab bin el-Araty Said ibn Zeýd razyýallahu taala gizläpdi. Ýene seni Omar görse katl edamasyn. Omar gelipdir diýip awwal muny gizläp soň işik açypdylar. Wagty ki Omaryň ýüregine rahm we atufat dahyl bolanyny görüp we bul kitaby al kel diýip munuň mehribanlyk edenini görüp Eşidip, Hazreti Habbab bin el-Arat razyýallahu taala anhu gizlenip duran jaýyndan çapalap çykyp geldi. We Hazreti Omaryň adyna gelip aýtdy ki, Ebşir ýa ibn el-Hattab! Eý Hattabyň perzendi, saňa beşaret bolsun, saňa hoş habarlyk bolsun! Öten agşam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem maňlaýyny seždä goýup öz Perwerdigarynyň huzurynda diläpdi ki, Allahumma a'izil islama bi ahadil Umarayn, bi Umar ibn Hattab aw bi Amr ibn Hişam diýip Resulullah dua edipdi, Hudaýa, iki Omaryň birisi bilen islama kuwwat berginiň, ýa Umar ibn Hattab bilen kuwwat berginiň, ýa Amr ibn Hişam bilen kuwwat berginiň diýip dua edipdi. Saňa mubarakbat bolsun ki seniň hakyňda Muhammedur Resulullanyň paýgamberimiziň duasy kabul bolupdyr diýdi subhanallah diýiň baba. Seniň hakyňda kabul bolupdyr diýdi. Hazreti Omar radıyallahu taala anhu muny eşidenden soň has ýürekleri eridi. We soň bularynyň özi turup. Gusl-u taharet etmäne ýüzlendiler. Gusl-u taharet edip, päkize bolup gelenden soň, dogany munuň eline kitaby çykaryp berdi. Kurany Şerifiň sahypasyny bularyň eline getirip berdi. We muny Hazreti Omar razyýallahu taala anhu okydylar. We Sure-i Tahanyň ibtidaýy aýatlaryty bir tarapdan okymana başlady. Şul aýat şerife geldi ki, Inneni anallah, la ilaha illa ana fa'budni we aqimis salata li zikri. Manasy şul bolýan, eý bendelerim, inneni anallah, bişek tenha men sizleriň Allahyňyz bolýaryn. Menden başga sizlerge Allah ýok. Menden başga sizlere jaýy pena ýok. Menden başga sizlere jaýy nejat ýok. Menden başga sizlere kamýaplyk ýok. Menden başga sizlere müşkül kuşa ýok. Menden başga sizlere medetgar ýok. Menden başga sizlere hajat rewa ýok. Fa'buduni, o bendem maňa ibadet etginiň. Meniň dergahyma ýapyşgynyň, maňa gulagynyň we menden dileginiň tamamy hajatlaryňy men purra etýärin, tamamy muşkilatlaryňy men hal etýärin diýip subhanallah diýen bu awazy bilen. Wa aqimis salata li zikri. Namaz okygynyň meni ýatlamaklyk üçin günde baş wagt maňlaýyňy meniň dergahyma gelip seždä goýgynyň kamýap bolaýyn diýseň, Maksat-murada ýeteýin diýseň, yzzet-u abraý tapaýyn diýseň, seniň dünýäňde kamýaplyk ýok, seniň jewanlygyňda kamýaplyk ýok, seniň mal-u döwlet-u darlar-u afgany-u ruwaryňda kamýaplyk ýok, seniň dünýädäki sermaýaňda kamýaplyk ýok, seniň mansap-u çökiňde kamýaplyk ýok, seniň mansapetli bir serdarlygyňda kamýaplyk ýok, seniň kasr-u bildiňde kamýaplyk ýok, seniň baglaryňda we seniň hazarha jürip ýerleriňde kamýaplyk ýok, eger kamýaplyk agtarsaň maňa bendelik etginiň we meniň namazymy ada etginiň diýip subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Omar radıyallahu taala anhu bir ýere gelinçe okyndan soň kellelerini ýokary göterip aýtdylar ki ma ahsana hazal kalam subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ne bela ýagşy eken bul kelam diýdi. Bul ne bela bir ýakymly gulaklara we ýüreklere ýakymly kelam eken diýip şo diýdi. Hazreti Omar radıyallahu taala anhu Habbab bin Al-Arat aýtdy ki, meni Muhammediň ýanyna alyp baryň diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Indi duşmanlyk dostluga tebdil boldy. Indi naittifaklyk ittifaklyga tebdil boldy. Indi şeriň özi haýyrga tebdil boldy. Indi nakamlygyň özi kamýaplyga tebdil boldy. Aýtdy ki, meni Muhammediň ýanyna alyp baryň. Dogry oturyp, özi bilen mulakat edeýin we özüne Allanyň kelamyny eşdeýin diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We öz ýanyna baryp musulman bolaýyn diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy. Hazreti Said ibn Zeýd Begenjine aglaýardylar. Hezreti Omar razyýallahu taala arkasyna tapbaşlaýardy. We Hezreti Habbab bin al-Arat bir tarapynda, Hezreti Said ibn Zeýd bir tarapynda, Hezreti Omar razyýallahu taala anhuny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp bardylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Arkam razyýallahu taala anhunyň öýünde ýa Hezreti Hamza razyýallahu taala anhunyň öýündedi, bina bir ihtilafy rowaýat. Wa içerde medresede talim-u taallum bolýardy, ders-u tedris bolýardy, işik mähkemlenenti we islam hufiýeti, medrese hufiýeti, ders-u tedris hufiýeti, tädady şagirt takryban 39 neferdi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu bardylar. Görseler işik bentli. Wa işigi takyrdatdylar. Işik takyrdasa, ýargyndan, deşiginden garap görmän, kimligini bilmän işigi açmaklyga ijaza ýokdur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarapdan. Garap gördüler, Görse, Omar ibn Hattab gelen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge we sahabalarga gelip habar berdiler ki, Omar gelipdir diýip. Hemmeler bilýärdi ki, Omar sersahtarini düşmany islamdy. Ibtidai islamda. Hatda kaýsy biriniň ýanyna baryp Omar musulman bolupdyr diýse işenman ekeni, inagalaryndan kaýsy biri. Ol aýdan ekeni ki, Hattabyň eşegi musulman boldy diýse işenerin, lekin Omar musulman boldy diýse işenmeýerin diýen eken. Şu rakam muhalyfatçylyk gatyty munuň. Amma Allah Taalanyň dergahynda hiç işiň müşgili ýok, Huda towfik berse. Allah Taala towfik berse her kança sersahtarini duşmany islamyň özi hem ýüregi mum bolup galýar subhanallah diýen bawazy. Şol jähetden pelany ýaman mesjide muhalyf, medresä muhalyf, ulama muhalyf, islama muhalyf, namaza muhalyf diýip ony ýürekden bet görmeli däl hakyna dua etmeli. Duaýy haýr etmeli hakyna. Imkany bar ki Hudaý Taala rahmetini ýagdyryp, öz towfikyny inaýat etse, onuň muhalyfatlygy muwafykata tebdil bolsa. Şol jihetden biziň öten buzruklarymyz, hatda biziň paýgamberimiziň sünneti şol ki, her bir şerir we şerendaz, her bir muhalyfy din we muhalyfy Kur'an we muhalyfy İslamy eger müşahede etseňiz hakyna duaýy haýr etmeli. Duaýy nik etmeli Hudaýa özüň towfik berginiň. Ýa Allah özüň hidaýat berginiň. Hazreti Omar radıyallahu taala anhu işigiň agzyna baryp durlar. Amma owal hereket edende, hereket edende bugz adawat bilen hereket edipdi. Lekin işigiň ýanyna gelinçan munuň hereketleri tebdil boldy. Munuň kalbyndaky azmu iradalar tebdil boldy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna baryp habar berdiler ki, Omar gelipdir. Munuň özi ýagşy niýetde we ýagşy iradada ha gelen däldir. Hemmämize malum ki Omar sersahtarini duşmanymyz. Resulullah'yň sersahtarini duşmany. Näme etsekkä? Işigi açsakmyka ýa açmasakmyka diýip. Hazreti Hamza radıyallahu ta'ala anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanynda otyrdylar. Bular jaýyndan böküp turdular. Ýa Resulallah, ijaza beriň, işigi men baryp açjak diýdi. Eger niýeti haýr bilen gelen bolsa, hafa biha we ni'ma. Eger niýeti şer bilen gelen bolsa, eger kast we irade su bilen gelen bolsa, Omaryň kasam ol zatga ki meniň janym onuň kabzasynda. Omary öldürendäki gylyjy bilen özüni katl ederin diýdi. Subhanallah diýen bu awazy bilen. Musulman bolandan soň Hazreti Hamzanyň gaýraty Omaryňkydan hem zyýada boldy. Subhanallah diýen bu awazy bilen. Awwal Omar awwalty Hamza ikilenjiti. Lekin musulman bolandan soň Hazreti Omar musulman bolmazdan owal Hazreti Omar 3 günden soň musulman boldy Hazreti Hamzadan soň 3 günden soň. Hazreti Hamzanyň ýüregine şu rakam gaýrat dahyl bolan ki, tamamy memleketi Arapda mukabylyna çykyp bilmeýän pahlawanyň özi, tamamy aslahalar bilen musallah bolup gelen, amma Resulullah'yň şagirtleriniň içinde Hazreti Hamza şiri Huda turup elan etýär ki, ýa Resulallah, maňa ijaza beriň, işigi baryp men açjak, eger ýagşy niýet bilen gelen bolsa hoş gelýär, Eger ýaman niýet gelen bolsa, öz elindäki gylyç bilen öz boýnuny keserin diýdi Subhanallah diýen bu awazy bilen. Bolsa aziz kowumlar gaýraty islamy, difaýy islamy, gaýraty imany, baýat ki taryhy Hazreti Hamza, taryh we sireti Resulullah we sahaba bizlerge sabak berýär ki, gaýraty imanymyz baýat ki kalbymyzda joşursa, Hiç bir zalymy sitemgerden howp-u hirasymyz bolmasa, hiç bir duşmany yslam we duşmany dinden bizleriň gorkymyz bolmasa, inşaallahul aziz, eger kalbymyzda jezbe we joşy imanymyz 100% fisat bolup dursa, hiç bir batyla mukabalasyna şikest diýmeýäris inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ijaza berdiler, baryň açyň işigi diýdi. Açyň diýdi. Hazreti Hamza radıyallahu ta'ala anhu we ýene bir daýaw sahaba ikisi geldiler. Işigi açdylar. Görse daşarda Hazreti Habbab bin Rat we Said ibn Zeyd hem bar. Hazreti Hamza radıyallahu ta'ala anhu daşary işigi açan ora. Bular köp bir çalakdy, zirekdiler. Hazreti Omaryň sag ellerinden mähkem tutdy çiginlerinden. Ey Omar, haýryýetlikmi? Näme hyzmat? Çykan ora salam-u kelam aýtman Hazreti Omaryň sag elinden mähkem tutdy. Ýene bir sahabanyň o çep elinden mähkem tutdy. Sahabalaryň hemmesi amada baş bolup durdular. Eger Omar niýeti su bilen gelen bolsa hemmesi üstüne bökjekdiler. Subhanallah diýen bu awazy. Resulullah'a zerre ýetişdirebe goýmaýardylar. Olar aýtdy ki, Bizler bilen işi bolmaz, biziň paýgamberimizi katl eder bul diýdi. Şol jihetden hemmäňiz amada baş bolup duruň diýdi. Wa iki ellerinden mähkem tutdy ki, elini gymyldadyra goýany ýokdy. Hazreti Omar aýtdy ki, goýberiň, meniň hiç haýsy işim ýok, goýberiň diýse hem goýbermediler. Seniň eliňi goýbermeýäris diýdi. Onda meni Muhammediň ýanyna alyp baryň diýdi. Iki elinden mähkem tutulan iki eli goýberilen ýok. Wa daş töweregin sahabalar halka bolup aldylar. We Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna tarap alyp baryberdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem jaýlaryndan böküp turdy. We turandan soň Hazreti Omar ýanyna ýetişmänkä çapalap geldiler, denim Omaryň ýakasyndan tutdy. We tutandan soň Pygamberimiz bir silkdiler. Bul kuwwat kuwwaty nubuwwatdy, kuwwaty Resuly Allahdy subhanallah diýiň bawazy bilen. Bul Hazreti Omaryň kuwwatyndan görä sadaha fisat belent kuwwatdy. Omar ýanak daýaw adamy bir silkende ýere çökerdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýakasyndan tutup Rowaýatlarda gelýär, bir silkdi. Silken ugra Omar dyza çöküp galdy diýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, ey Omar, haram wagty gelen ýokmy sen Hudadan gorksaň? Wa ýa Hudanyň gahru gazaby üstüňe nazil bolmaklyga muntazir bolup durmuň diýdi, muny çökerenden soň aýtdy. Soň asmana tarap garap, şol halatda dua etdiler ki, Allahumma haza Umar ibn al-Hattab. Hudaýa, mana Umar ibn Hattab meniň işigimden gelipdir. Indi muny hidaýat etgin ýa Allah diýip, Allah Taalaga ýalbarmana başlady. Umar ibn Hattab aýtdy ki, Eý Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, men Allahdan gorky geldim. Men musulman bolmana geldim. Men iman getirmäne geldim. Maňa kelime-i taýýibe we kelime-i şehadeti öwrediň diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem kelime-i şehadeti bularga öwretdiler. Bular belent awaz bilen elan etdi ki, Eşhedü en la ilaha illallahu we enneke Resulullah. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bir Allahdan başga Allah ýok, bişek sen Allahnyň paýgamberi bolýarsyň diýdi subhanallah. Sahabalaryň hemmesi hoşlugyndan ýaňa bularynyň özi naraý tekbiri belent etdiler. Hemmesi Allahu Ekber diýip gygyryşdylar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özi bir aý rast Allahu Ekber diýip gygyrdy. Islamyň baýragy serbülent boldy. Bu awaz ol kafirleri kiýmek Haremiň daş-töwereginde Hazreti Omary görüp muntazirdiler ki, Muhammediň kellesi geler bizleriň ýanymyza diýip, nauzubillahi min zalik. Bul awazy olar eşitdiler, olaryň ýüreklerine lerze geldi, subhanallah diýen bu awazy bilen. Olar heýran galdylar ki, bul awaz näme bolup galdy? Bul gep näme bolup galdy? Baryp Muhammedi katl etdimikä? Bul gowga näme bolup galdy diýip. Tamamy sahabalar bu awazy bilen Naraýy tekbir aýtdylar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem naraýy tekbir aýtdylar. Şol jihetden sizler hem hemmeleriňiz yhlas bilen Islamyň baýragynyň serbulent bolandygy üçin, Resulullahyň dininiň kamýap bolandygy üçin dawat bilen aýdyň Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Ýene bir şiri Islam, Islamyň defterine we safyna zyýat boldy subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu musulman bolandan soň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bularga nesihat etdiler. We bil ahyra namaz digeriň wagty geldi. Namaz digeriň wagty geldi. Sahaba ikramlar täret etmäne başladylar. We azan aýdylmana başlady. Hazreti Omar sorady ki, Ya Resulullah näme iş etmeli? Pygamberlerimiz aýtdy ki, namaz diger okymaly. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Ya Resulullah Biziň şul dinimiz, şul ýolumyz ki siz, siz dawat berdiňiz, bizler şuňa müşerref bolduk. Şul 100% fisat hakmy ýa ýa şunuň haýsy bir kemligi, kastigi barmy diýdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, ey Omar, zerre beraber munda şek we şübhe ýok, 100% fisat hak diýdi, subhanallah diýin bawazy. Hazreti Omar razyýallahu taala aýtdy ki, onda näme üçin muny açaýana baryp elan etmiýorys we bul ibadatymyzy Arabyň merkezi ki Hane-i Kaaba bolýar, şo ýerde baryp näme üçin okymýarys diýdi, subhanallah diýin bawazy bilen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, kafirler goýmuyor, muzahimatçylyk etýär diýdi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, ýa Resulallah, Omar musulman bolsa, siz we bul sahabalar bizler bu ýerde diwaryň içinde, howlynyň içinde gabanyp namaz okyp otursak, muny Omaryň gaýraty ijap etmeýär. Eger ijaza berseňiz, men öýüme düşjek. ýanymyzda bolsaň, baryp Hanaý Käbede namazy okaýly. Eger kafirler tejawüz etse, owal bilen Omary katl etsin, ondan soň Muhammedi katl etsin diýdi. Subhanallah diýiň babaja. Ta wagty ki Omaryň endamynda katreý hur bar, Muhammede bir desterazlyk edip bilmez diýdi. Subhanallah diýiň babaja. Hazreti Hamza aýtdy ki, Omar ras aýtýar diýdi, ýa Resulallah diýdi. Ijaza beriň, baryp Hanaý Käbede namaz okaýly diýdi. Bahaýr inşaallahul aziz galan wakyasyny aýanda mejlisde ba tefsil beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize şiri islam Hazreti Hamza we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň difageri azymy Hazreti Omary Faruk razyýallahu taala ýana gaýraty imany, gaýraty islamy, gaýraty dini Allah tebarek we taala her bireklerimize nasip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Bi rahmetike ya Rabb. Şu aziz kowumlar mana ýaňarykda Kazy Saýyp Abdulnaim, Hajy Saýyp Habibulla ol medresäniň muhtemi bolýar. Şular şägirtleri iberipdirler, destarbendilerem bar ekeni. Köp bir fal medrese, fal karyhana köp ýagşy hyzmatlar.